Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil mahlukin. Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Elhamdülillah vel minna. İnni inşallah bunkun adab-ı salat. Yani namazın edepleri, mustaheplerini aydıp eştirer. Adab-ı salat dediği taqriban şon namazın mustahepleri dediği. Öyle de şonu adam yani bir şol adapları bir adam edata sogabı ba, fazilatı ba namazının artykmaçlygy ba. Eger bir adam terk edata, oňa hiç günah da ýok, etap da ýok, käýinç de ýok. Şoň awwal qysnama amama ýüjek bolup barýan mescide tekbir aýdylypdy, ýa tekbir aýdylmapdyr, täze aýdyljak bolupdy, ýa aýdylypdy. Kat qamat salat, hayya ala salat ýetişmeden ewünçäk barsaň, şoda da oturmaly. Oturmaklyk mustahab. Ondan sonra hayya ala salat diýene şonu qalaqam ılgap barmaly, imamyň ýygyna üýmek şu mustahab. Yani ewünen oturmaklyk gawy. Şonu hem emeliň bilen bildirýän, hayya ala salat diýdi, gelin çaqqallaň namaza diýdi da. Onum namaza garşy hem gitdigiň bolýa, emel bilen hem de oňa kefine gulak asdygyň bolýa. İki jany jenmedi şu gawy. Ondan sonra adaplaň biri näme? Tekbir aýdylanna, yani Allahu ekber diýdik. Şonu aýtdyk 4 tane hukm maşynna, farz we Allah'ın ulluğuna lafına delalet etdiren. Wajib bolýar Allahu ekber lafy aýtmak. Elin galdyrmaklyk sünnet we elini kuluňa degirmeklik, yani bir mustahab. We şu elini kuluňa degirip galdyranda aýaňy yeňinden çykagyly bolmaly. Şu da mustahab. Tekbirde, yani erkek adamlar üçin şi. Ayet hükmen, meselen ismeň dava ýeň ulýarrak bolýar da. Ol aýaň basy hökmen şonu aýaňy ýeňden çykaryp ondan sonra Allahu ekber diýip guluňa ýetirmeli. Elini, yani hem guluňa ýetirmek mustahab, adapdan hem de şol aýaňy ýeňden çykarmaklyk da mustahab. Emma heleýle üçin belide heleýle barmaklary, yani aýaty basyrgyly bolan bolsa işgali ýok. Ýöne hökmen bir eliniň aýatynda bir deşik bolmaly, çykarýarlar. Ol çykmasa ol kerahiýet gelýär diýipdir başga kitaplarda. Ýöne ol aýaty tutulugulu bolanmalarını Allahu ekber diýip meselen elini galdyranna işgali ýok. Hatta gawy da bar. Ola görkezmese. Ondan sonra mustahablaryň biri dik dukan musalli, imam bolsun, muqtadi bolsun, munferet bolsun, erkek bolsun, hatyn bolsun fark etmeýänli bularda. Şol dik duka on maňlygyň sejdede digjek jaýyn gözläp durmaly, mustahab şi. Yani şu tahyny gözläp durmaly. Ondan soň rukuk diýen, subhan rabbiyal azim rukuk diýende ayak barmaklarynyň arkasyny gözläp durmaly. Secdeye gidende subhan rabbiyal ala etek gidende maňlygyň ýere degirende burnuň ujuny gözläp durmaly, gözüň ýummaly. Burnuň ujuny gözläp durmaly. Ondan sonra oturýan teşehhüd okuyjak. Onun ýerine hicr diýipdir. Hicr iş tefsirläpdirler. İki diýiň arasynda diýilipdir. Göbeň de diýilipdir, gursaň da diýilipdir. Şolaň her gaýsyny gözleseň hemmesi dogry, hiç işgali ýok. Şol garap diýiň ortasyny ýa-da göbeňi ýa-da gursaň gözläp durmaly otykan. Bu da mustahablaryň biri. Inni ol mubahlava ýa-da gözüň gözlemelleri diýdik meselen, emma sen dukan gözüň gyýygy bilen beýle şeýlen gözläýän, kellen gymyllatmaýan, gözüň bilen gözleýän bu mubah. Muň işgali ýok. Ýöne huzuruşyň terk bolýar, on gawda elliýär. Ýöne şerg taýyndan şoň işgali ýok, gözüň gyýygy bilen gözleýän. Emma kellen beýle şeýle gözläp, gözleýän bu kerahiýet gelýär, inşallah kerahiýetde sanar. Eger gerşin gymyllatyp gözleseň, gerşin bilen beýle onun namazyň bozulýar, onun mufsidatda sanar inşallah. Ondan soň mustahablaryň biri atgyrmak gelýär taňa. Ya sürmek gelýär. Şolary başardygyňdan çykarmaly, asgyrmaly da başarsaň sürmeli de, saklamaly başarsaň. Şoň kyýala bar başarmanyň bilen asgyramaly hiç işgali ýok. Ýöne saklany bilseň gawy. Bar saklanmanyň bilen işgali ýok. Ondan sonra gägirmekli de başarsaň saklanmaly. İçinden gägirmek ile başarsaň çykarmaly şonu. Bar çykaranyň bilen beter teşkil edip durmaly, garaz basarmarak getirjek de bolsaň, gudratyň çatan mygdarda özüň saklanmaly. Parlamak galyp bolsa saklamaklyk gawy başarsaň. Parlamak gelýär. Şonda namazyň içinde özüň ýalyny näme bilen namaz okuýan ýalyp özüňe peýgamberler parlamaýatda diýip parlamaly. Namazyň içinde hiç parlamak gawy däl. Bar parlasaň nämenni? Parlasaň
oturan bolsaň çep eliň bilen agdyň üstüne tutmaly, arkasy bilen. Dik duran bolsaň sag eliň bilen agdyňy saklamaly, parlap tukan. Eger parlamaklygy aýryp bilseň beter gawy. Ondan sonra erkek adam bolsaň hele ýa-ni hatyrla baýat kellesi örtüli bolan halatyna namaz okuýmaly. Emma erkek adamlar kelle ýalaňaç namaz okuýmaklygy gawy däl, mustahab däl, mustahaby terk bolýar. Eger kelle ýalaňaç namazyny okuýsa, megerinki pespäl bolup ýa hewara ödün itek saýyp, ay menna mollamy, menna qarimi, menna ahumi, menna bir pasyk adam, biderek adam, näzir men gawa adamlaryň geýýän zadyny geýinip, şunjyrek ödün çünden ýüregi bilen pes tutsa, böyle berdaýdan bilen näl? Ay men saçym boluljak bolýar börek goýsam, ay men renguronum saçymy ütkötýär diýsen bu mekruh, halys mekruh. Emma kelle ýalaňaç okuýmaslyk mustahab. Kelle ýalaňaç okuýmak mekruh. Ondan soň secdeye gidende maňlaýyňa hafa degipdir, kum degipdir, gyl degipdir, bir medar rahat ýany ýaly bolýar. Şonna kelläňi maňlaýyňy şeýle sürtmeli däl. Sürtmesizlik mustahab, sürtmeklik mekruh. Megerinki ejadaba eger maňlaýyňa dürtüp eziýet berjek bolsa, hewara bir sen maşakkata goýjak bolsa, şonu ony hawa aýramaly bir gedek ýa iki gedek maňlaýyňy ýaratjak bolsa, ýogam dogry däl. Ondan sonra sen namaz töködüňden sonra, ýani namaz töködüňden sonra kelläňi bir da şeýle çefeniň bilen mask etmeklik gawy, ýani sifamaklyk eliň maňlaýyňy. Şonu da bir dogasy bar. Dogasy eşhedü en la ilahe illallahur rahmanur rahim. Azhib anni el-hazana vel-hemme. Yani eşhedü en la ilahe illallah er-rahmanur rahim diýen bula belli öýde okuýan. Azhib anni el-hazana vel-hemme. Ibar Hudaýa mennen gaýgyny gama aýyr diýdigi manasy. Şo maňlaýyň sırf tutan aýdylmak mustahab şey. Ondan sonra dugasy bar, yani duga etmek namazdan sonra, tökötýän dugasyny etýän namazdan sonra. Näme diýen? Allahumme entes selam ve minkes selam, tebarekte ve ta'alayte ya del celali vel ikram diýip etmeklik şuda mustahab. Mundan kärräk de aýdypdyrlar, wart bolan zatlarken bular etmek bu da mustahab. Ondan sonra namaz tökötýän, töködüňden sonra Ayetul Kursiýni okuýmak mustahab. Hatta hadise gelýär bir adam namazdan sonra Ayetul Kursiýni okuýsa, şol adam bilen behiştiň arasynda birçe zat bardyr diýär. O da nämedir? Ölümdir diýär. Öllügün beheşte barar diye. Ayetul Kursi her namazın idinin okuymak şeýle bir sogaplar var. Hatta Ayetul Kursi'ni yatmakan bir gedek okuýsaň, öýüň goruyorsun, iki gedek okuýsaň, malyň goruyor, üç gedek okuýsaň, hem saýalaň maly bilen ogur alyp bilmer diýen hakba. Bir ýerde jyn pyn bir zat geler diýip gorkýan, ýürüňe hawsale gelýär, Ayetul Kursi'ni okuy alt tarap, hawa çüfle hiç tatsaňa ýawyp bilmer diýe. Ondan sonra Ayetul Kursi'den sonra sen awratla ba 30 taraf subhanallah, 30 taraf elhamdülillah, 34 taraf Allahu ekber, 10 taraf la ilahe illallah, 10-njy gedek Muhammed Rasulullah, ondan sonra 10 gedek salavat aýtmak, Allahumme salli ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem aýtýan. Ondan sonra 100 gedek estağfirullah, estağfirullah diýen. Ondan sonra 20 gedek ya hadi diýen. Ondan sonra 10 gedek Allahumme salli diýip salavat aýtmaklyk şida mustahablerden. Indi başda da tesabih bolsa aýdy bermeli, şeýle bir sogaplary banatçylar. Indi bir aýtdyk mustahableri terk edeniň bilen hiç zat günäsi ýok, etseň sogaby kärräk ýöne. Indi ol bir neçe zat terk edeniň bilen mekruh diýdik, olaň özleriň nasyba inşallah kerahiýetde onu aýdyp eşdiret. Elhamdülillah inni adab-ı salat aýdyp eşdirdik. İnşallah inni namazyň mekruhlaryny aýdyp eşdirer. Namazyň mekruhlary näçe diýip ýeki inşallah aýdyp eşdirer. Mekruh etmeksizligi gawy bolan zatlar. Etseň namaza kemçilik gelýän zatlara namazyň mekruhlary diýilýär. Inni şoň näçe hadany var inşallah aýdyp eşdirer tony. Şoň awvelki näme? Guluňdan deferak galdyrýan eliňi. Allahu ekber diýip guluňy şeýle ýetirmek mustahab diýilipdi. No kelläň ujuny ýetirýän, eliň galdyryp guluňdan geçirýän bir mekruh. Ondan sonra kelläňi göňe galdyrýan tekbir aýdanda. Allahu ekber diýende kelläň göňe galdyryp goýarýan. Şu da mekruh. Habardar bolun, şun bir neçe adam etýär etmeýänçiligini. Yani asmandan ýana galdyrmaklyk awvelki tekbirde mekruh şi. Ondan sonra
musalli ağzını tutmaklığı da mekruh. Namaz okuyup da ağzını tut ya birden mekruh şu. Fakat parlamak kadırı olanna, şon parlamak gelenne şonna mekruhde onna ayramalı yani elini tutamalı oluyor. Emma ayttık parlamaklığı başardığından etmeli. Etse metagavi saklap bilecek bolsa. Ondan sonra börüksüz, sellesiz namaz okuymak mekruh. Hatta sellani börüksüz oramak da şu da mekruh. Öyle sellani oranayan, yani ortasında börüğü yok, şu da mekruh deyiptir bizim ulamalarımız. Hafirur ra's yani. Yani vasatur ra's, kellesi yalangach olan sellesi bolup da. Eni heleylin şargat koyuşu yalak bir zat koyuyordu üstüne. Şonculuk oranya zavatından sarlap şıl mekruh diye bizim kitaplarımızda. Seller olmalı ortasında börük, yokunda akçı börüklü yok imalı. Erkek adamı ki heleydi ki ayttık ola hükmen kellesine başatar örtmeli, saçı da attı görünmeli. Ondan sonra elini rukuk diyen, rukuk giden Subhanallahi azim, mesela rukudan secdeye gittiyen, rukudan secdeye bar yakan, şonna elini den evunçak didin koymalıydık da, didinden evunçak elin koyayan, odurun da yok, ayak ağırın yok, bil ağırın yok, ola bolsa odurun bolsa hiç işgali yok. Emma odurun yok, sanımcak adam, özün bilmeyeni koyayan, ya keyfini koyayan, mekruh. Evvel didin koymalı, ondan sonra elin koymalı. Ya da mesela, ava elinden evunçak manglayın koyayan, şu da şeyle, mekruh oluyor. Yani odurun bolsa işgali yok. Ondan sonra secde rukuni eyni yankı horodun ya tavun yerden çok çalan yalı olup çaladım gittiyen, rukuda çaladım gittiyen, secdene çaladım bitiriyen şi mekruh şi. Şi hevora yuvasıcık etmeli evvel ayttık inni 3 okunma deydik inni kerahiyet hükmen üstüne geliyor da. Ondan sonra elini yankı bileğini yere koyup secde etmek de mekruh erkek adamdan çürüyor. Heleyin guruğunu ayttık kavadip inni erkek adam onu koymalı. Megarinke var danışıklı farkı ediyet verecek bodu. Şonna onunla edamal işgali yok onna. Ondan sonra iki elini rukudan kalanna ya kellesini rukuk gidenle rukuk gidecek bolonne elin kaldırakam rukuk diyen ya rukudan kalanna elin kaldırayan bir denne eni tekbir tehime ettiren yalan şonna mekruh etmeli aşılı haberdar olmalı şunlar atlan etmeliler mekruh. Ondan sonra giyimini yengin giymenecek hem oncuri yöne giyiminden asıp koyayan yani gerşinden giyimini şu da mekruh. Şu bile namaz okuymak yani doğan navadır yani belki avava şoları yengin giymenecek okuysan mekruh. Ol önden radi olup duran adamları menglişiyen yalı oluyor diye da. Ondan sonra kelle yalangach da ayttık namaz okuymak bu da mekruh. Yaltanıp yengil tutup ay okuysak bolya da ayıra ne diptun aytmını deyip aydasan ya da ay yaltaniyan baba börk koymana kelleme deyden ay yo saçımın modülüt güya diyasan şularda mekruh. Emma ayttık yani tedellül olsa yani pesperlik cehetli olsa ay menna ahunun mollan iden yetiptir member pansık adam özün yürek menen şunu getirsen onun işgali yok yok mekruh. Ondan sonra iş donunu namaz okuymak mekruh. Hey ora haberdar olmalı. İşe gittiyen, iyimitin ekçisin yalak, bir dene muşemmecik öz elindeki olup duranların içine tədəcə eyin maşını, balanı, köynek taliyan, beylek bir namaz vakt bolyami. 2 daqiqa ya 1 minut, 2 minut bolya. Derre uçke, çıkar yandı 0 yan, ondan sonra yankı, ava eyin maşını tədəcini gey yandı derre uçke okuyan, 1 daqiqa da bolana. Hatta Hazreti Ebu Hanife rahmanullah'dan rivayet edilniye, her vakt mescide gidecek bolunu avadan inki qaw könüňiň ýek geyik diýmişdik diýe. Näme diýip çyn Hudaý Taala huzuruna barýan adam. Pes qaw könüň geýmeli. Hatta innişi mescide gidende inni biz diýäs ony inni dogry işgali ýok ol. Meselen balakly bir zat namaz okuyan aýa şol mescide gitýän könek balaň bilen birden şoda bir elini takam ýüri palan ýaňak bar gaýtmaly diýse gidip bilermi? Eger gidip biljek bolsak hiç mekruhlygy ýok. Ya olu konadan gelipdir. Şol eýmaşyň bilen ýör mescide gidi şoň ýanyna baraýylýenne, aýo men bir öýgüdin bir eýmaşyň çaşyryň diýsen, inni hatar şol eýmaşyň. Näme sen mescide barýan, eýmaşyň gawjasyny diýdi da. Hiç işgali ýok, sen kamil bitir Hudaý Taala huzuruna barýan sen.
Pes gawusyny geyip bar. Emma sen şu mescide geyýanyň bilen hemme ýaňa kitjek bolsaň, şol eýinmaş bolýar hiç gurruny ýok. Indi berke eýinmaş awratyň orta dogurdy ýa ulamana. Ýöne şoň gawusy awa balakly bir zatly barmasaň o gawy şu bar ýaňa kitip biljek, olakon adam ýanyna gelende otonyp bilmejek. Könek bilen okuýdyň şol gawy. Emma şonuň jok baryp bilmejek bolsaň onu ol kerahiýet geldi gelamany. Emma işdon kamil işden çürüýe gelýän könek bilen okuýdyň ol mekruh. Megerinki başga könek ýok bolsa, onu işgal ýok, okuý bermeli. Ha, iş könek bilen namaz okuýmak mekruh diýip äpbermeli namazyny. Okuýmaly. Hökmen okuýmaly, äpbermeli ýan gurrun ýok. Ýöne gawragyna aýdylypdy. Şu mekruhlydigi etmesen gawşulary. Gawrak bitýär, jaýyna bitýär diýdi. Ondan soňra rukuda ka kellesini eňse, rukuda ka deňje bolmalydy, suw goýulyp döňdürmelidik äwvelkede. Şonna eger kellesini eňse, ýa kellesini galdyrsa, şu mekruh. Deňje durmaly. Ondan soňra öz doňuny, balagyny oýnamakda dogry däl. Hey, meselen onu beýlek dogurlya, o gerşin beýlek dogurlya, onu kärrek oýnap berse amele ketiri bolup namazda bolýar. Hey, oýnap kakyp beýtip şeýtip dursa, taşyn näh gören adam namaz okuýana, o diýe namaz bolýar. Pes oýnasaň da birden iki tane oýnap dursaň, bir mekruhluk gelýär. Ýöne oýnamallar şony. Bir gün bir ulamadan soraşylypdyr. Sen siňek gelende şonu kawmaýanmy diýipdir. Onu ol misal bilen jogap berýär. İki tane patyga adam bir padşahyň ýanyna ertilip urulanna, şonu bir-biriň ses çykaranok şallak bilen urulypdy ony. Onu ses çykanak. Ona näme ses çykaranok? Onu padşa şol qadi min hewre batyrdygyny bilsin. Edermeli öýdi urulypdy. Şol awunlygyna jydapdy diýär. Näme diýip batyr diýdirjek bolup öýdüne diýär. Biz Hudaý Tagalaň huduryna dus. İnki olakon padşa hemmadadyň üstünmi bolup duran bir siňek bilen gelakam ak tüfedakam darga diýdimi diýär. Onu ol hiç diýär, da durmaly jydanyp diýär da. Şeý diýipdir, pes oýnap durmaly könek balaňy. Hatta meselen ol amelekatiriň içinde şol göňe galanda geyimini meselen eli bilen şeýle dogurlasa ikeli bilen ikeli amel ihtiýagy bar, namaz bolýar diýär. Pes haýgora oýnamaklıkdan gaçaýlyň amelekatiri bolup namazyň bolulamazyn. Ondan sonra barmaklaryny şarkıllatmaly diýär. Namazyň içini de şarkıllatmalyk mekruh, namazyň daşyny da şarkıllatmaly diýär. Gawdäl şo. Namazyň içinde mekruh ýöne. Ondan sonra barmaklaryň bir-birine giydirmeli. Muşabbek diýär, ýani bir-birine giydirip gulf etip durmaly, o da dogurda mekruh. Ondan soň awunjakda aşba seýjetjek jaýynda, onna bar maňlygyny dürtmejek bolsa, hiç de etmejek bolsa, 50 girmeli aýyrmaly diýär. Ýöne eger maňlygyny derer berip hudurşuňa aýyrjak bolsa, bir gedek ýa-da iki gedek aýyrmaň işkali ýok. Şon aýyrmaň işkali ýok şu taýda. Ondan sonra mekruhlaň biri oturanda aýbaşyň ýalyp oturýar. Aýbaşyň ýalyp oturýan, bir de olurly adam bolmasa, olurly adam bolsa aýagyny uludyp oturdy işkali ýok. Olurly sagja adam bolsa awvel aýtyp oturmaň tärini, sol aýagynyň üstünde oturmaly, sag aýagyny tikildi oturmaly erki adama, heleýde öz gurugynyň üstünde oturup ýerde iki aýagyny sag tarapyndan çykaryp oturmaly diýdik. Ondan sonra sagyna soluna bakmaly, kelleti bilen ha. Bedenini gymaladan ok, gözü bilen bakmaklyk mubah diýip aýtdyk. Bakmasa gawy, ýöne kelleti bilen kelletini aýlap beýle şeýlerini gözde ata göňde gözlemeli hiç tadi, şondan mekruh göňde de namaz bolýar ýany gurrun ba. Ýöne kellet bilen beýle şeýlek aýlata bir namaz mekruh bolýar. Emma kullun bedenini aýlata namaz bolýar diýdik ha. Ondan sonra arçynmaly de. Etmeli. Megerinki he wara Bukhorda ona gelip dem bermän duran bolsa, ýa qiraat okypdy, qiraatyny okutdurmän bolsa, onna bir hudakam aýyrmaly ýöne başarsaň ses bilen, harf bilen bolmaly. Diýip he çykarmaly. Diýip he çykarmaly. Diýip ge çykarmaly. Garat harf bolmaly şony. Ondan sonra asgyrmaly başarsaň. Ýani eger başardyň özüň bilesilje asgyrmaly. Emma öýdi gelse mekruhde, ýöne başarsaň saklanmalydyk. Ondan sonra oğloncuq öýdüň bilen götermeli, hele ýa erkek bolup oğloncuq bilesi hiç tat ýok, öýdi adamda bar saklamana, hiç tat barjak edede namaz okuýança, şonu oğloncuq üstüne goýup göterip namaz okuýmaklyk şu mekruh. Emma şol olur bolup bir oda barjak,
özün bir zada ýakjak ýa elaýan kesjek, adam ýok saklamana bir ýaňy taşry çykjak, özün hataran boljak bolan, onda dakakam okuy bermeli. Muň hiç işkali ýok. Inni inşallah biz elesede namazyň mekruhlaryny we adaplarını aýdyp eşdirdik. İnşallah mekruhlyň indi bir meragini aýtdyk, köpü gally inşallah inniki elesede namazyň mekruhlaryny aýdyp tököder. Wassalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.